Kele boleýin ýöne bir jädim ätseň mara külüň çykarýan öldürýän-ä seni düşündiňmi? Göni elim agyrdyr-ä düşündiňmi? Gelme diýýän-ä. Ulanmyş bu. Myrat, çagamyz üçin gel-ä goýberäý. Göni ýokarja çygan. Men aýalymy elletmeýän-ä düşündiňmi? Bar aýal maşgala gelsin. Bar ýok bolýan-a. Uff, Myrat. Şu daşaryny göräýin-ow. Bir arassa howadan dem alyp göräýin. Maňa haýpyň gelmese-de çagamyza haýpyň geläýsin-ow. Şu öýde saklaýaň. Şu öýüň içinde howa ýokmy? Howa bar, kondisioner işläp dur. Eliňde Ermagyň gurtjagaşy. Ermak bilen gaty gyzykly. Häzir men şuny näme näme etjek? Nämä güýmenjek? Tomusda-da wapşe gowy gitýär Ermak. Bolýa. Menden daşary alyp gideýin, ýöne bir şert bilen. Näme şert? Gyz ýalymy, oglanlar ýaly? Hawa, oglanlar ýaly bol, gurt. Häzir, häzir men saňa korçik otur diýemok. Bol, bol, howada nähili aljak bolýan bolsaň bol. Oglanlar zatlar bize seretişdirip başlady. Leýla! Howlyň öňünde bir oglan dur. Kim o? Hä? Kim üçin geldi? Näme üçin o? Hä? Näbileýin, tanamok. Öýden çykmasam nirden tanaýyn? Aýallarynyň suratlaryny goýýarlar, nädip goýýarlar, nädip edip bilýärler şony? Myrat. Şu näçe wagt bäri gidemok, ejem kakam birje sapar görüp geläý, gaty erbet göresim gelýä. Düşünýän Leýla, düşünýän. Näme edeýin? Gabanjaň-da men. Gabanyp ölüp barýan-a men ýaly gabanjaň ýok daryň. Düşünýän seňem ejeň kakaň doganlaň. Göresiň gelýändir. Bir gurt ber. Menden gaçyp gelme. Şu gurty iýip ýene dost şpakawet etdim da özüme. Bolýa. Ejeň kakaň görmäne. Gideli. Çynyň bilen diýýäňmi? Hawa. Ýör. O nejeň? O kakaň. O doganlaňam bar. Nämäni dawony bolýa? Sen häzir şundan häzir öýe öýüňe gideňde-de sen häzir şuň hemme garyndaşyň häzir şular ýaly edip görüp bilmeýäň. O ýanyňdaky kim? Hä? Ýanyňdaky gürleşip dur seň bilen kim ol? Çykanyma. Çykanyň giri gireniň men bilemok men. Gürleşme düşündiňmi şoň ýanyna indi wapşe wapşe görmäýin ony. Daýzaň ogla. Daýzaň bilen gatnaşma indi. Kaka bizde bir korobkasy bar gurtun. Indi saňa bir korobka saňa peýda etmez. Daýy gurt iýjekmi? Ermak. Olar özleriniň gurtlaryny size hödürleýär. Tomusda näme gowy gidýär? Gurt gowy gidýär. Özüňiz gowy bilýänsiňiz. Kimde kim Ermagyň gurtlary bilen işleşesi gelse, satasylar gelse, onda 8 64 60 62 66 belgä jaň atyp bilersiňiz. Russian şäherinden aňsat, çalt we iň esasy hem amatly bahadan Tmcell we Wi-Fi tölegleriňizi nädip geçirmeli? Şu tomaşa edip duran wideoňyzyň adynyň üstünde basýaňyz, amatly töleg Telegram kanaly diýip duran ýazgynyň gapdalynda gök ýazgyly ssylka bardyr. Basýas şoňa. Islendik bir browser saýlaýas we basýas. We bu sahypadan hem otkryt düwmesine basýas. Soňra garşyňyzda Telegram programmamyzdaky amatly töleg official kanaly açylar. We bu ýerde ýokary geçirýäňiz, Oto giriň diýip duran ýazgynyň sag tarapyndaky strelka bilen görkezilen gök düwmä basýaňyz. Ot aşakdaky başlat ýazgyly düwmä basyp başlatýarys. Ulanmak isleýän interfeýs diliňizi saýlaýaňyz. Açmak üçin iň ýokardaky programmany aç ýazgyly düwmä basyp bilýäris. Programma açylandan soň bu ýerden ulanmak isleýän diliňizi saýlap dowam etýäris. Bu sahypada ibermeli ýazgynyň aşagynda ibermek isleýän mukdaryňyzy rubldaky garşylygyny ýazyp bilýäňiz. Eger-de ibermeli mukdaryňyzy manatda ýazmak isleseňiz, ortadaky sary ýokary aşa ikonly düwmejige bassak, alýan bölegine manat mukdaryňyzy ýazyp bilersiňiz. Mukdaryňyzy ýazanyňyzdan soň aşakdaky Dowam et düwmesine basýarys, soňra bu ýerde nomeriňizi ýazyp Dowam et düwmesine basýarys. Bu ýerde ýazan nomeriňizi barlamagyňyz üçin size duýduryş berýär. Eger-de ýalňyş ýazan bolsaňyz, aşakdaky Üýtget düwmesine basyp üýtgetýärsiňiz. Bu ýerde ýene ikinji tassyklama ekrany gelýär. Ýene bir gezek barlap Tassykla düwmesine basýarys. Bu sahypada bolsa tölegiňiziň geçirmeli şodunyň maglumatlary çykýar. Ýokarky telefon nomeryňyzy aşagyndaky bankyna öz bankyňyzdan SPB arkaly aşakdaky ýazylan takyk mukdary summany geçirýäris. Puluňyzy geçireňizden soňra çegiňiziň skrinşodyny alýaňyz we aşakdaky çek ýükler düwmesine basyp galereýaňyzdan çegiňiziň ýa-da başgaça kwitansiýaňyzyň skrinşodyny bu ýere ýükleýäňiz. Ýükläňizden soňra tassykla we iber ýazgyly sary düwmä basýarys. Biraz garaşyňyzdan soňra çegiňiziň alyndy, barlanýar ýazgysy çykandan soňra size siziň tölegiňiz tassyklanan wagty size Telegram botuna hem-de programma uwidemleniýe geler. Şeýlelikde, puluňyz çalt, amatly we aňsat bahadan ugradylýar. Programmada başga-da aşakdaky menýuda hyzmatlar sahypasynda Wi-Fi tölegi, internet bukja we beýleki firma sanly dolanma mümkinçilikleri hem bardyr. Onda näme, haýal etmän, opisaniýadaky Telegram kanala giriň we botdan puluňyzy ygtybarly ýagdaýda ugradyň. Pul bar ekeni-dä. Meňkide ýok-da. Sag bol, salawat. Oglanlaň gaty ynsaply eken. Sag bol. 16 kamera alyn-a. Sag bol. 14-si gurdular, agam gül ýaly bolýar diýdi. Bolar. Ikisini dükanymyza eltdi, yzyna tabşyraýyn diýdi. Eý, size bähbitli dälmi-ow diýsem, agam bize Dogrusy bähbitli diýipdir. Nesip etsin. Sag bol. Nesip etsin. Adamlar bagşymyzy tanadyňyzmy? Wekiljan. Häzir nesip bolsa bir aýdym hiňlenip berer welin, eý şu bagşy şom diýersiňiz. Hawa. Salawat gelejek. Gowy ýagdaýlaryňyz? Ha geljek, geljek. Wekiljan Unermakda ine öz täze dükanyny açdy. Bi belli bir kompaniýanyň dileri, haýsy kompaniýa? Häzir dükana girip e, tanyşdyrarys. Ugruna bolsun. Sag bol. Çörekli bolsun. Sag bol. Wekil, men seni gutlaýan dost. Sag bol. Birinjiden näme bilen? Sen dilerlik aldyň, ýöne gowy kompaniýanyňkyny aldyň. Bazarly zada girdiň diýende. Hikvision bu artykmaç reklama mätäjem däl. Şu ýerde e, diňe kamera bilen çäklenmän eýsem şular ýaly e, ýaňky howlulan waratalary goýulýan mehanizm. Awa, mehanizmler. Şlagbaumyny satýaňmy? Şlagbaumyň arkasynda dur. Şlagbaumam bar. Ondan daşary näde görkezer Döwranjan terabaytlaram bar. Dogry dälmi? Ýörite ine monitorlaram bar. I ine bular ýaly pultlary bar. Nähili görnüşde gerek diýse pultlary bar. Demir teňňäň sesi bar bolsa, özem bärde pul ýürekde pul ýok eken. Kelle nähili? Aparat döwülip barýar. Pul bar kellede. Meňkide ýokdur. Evet. Bar da. Sarsýan eken seňkide. Kelle elli amca. Aýr ol, aýr reska. Niýet, ey, bu aparat baga duşmasyn. Indi, Wekiljan, Hikvision plan nokatda amatly bar eken diýse, edil şo bahadan ýa ondan hem arzan alyp bolýarmy şu ýerde? Ondan hem arzan alyp bolýar şu taýda. Adamlar, Hikvisionyň paýtagtymyz Aşgabatdaky hem Marydaky resmi dilleri. Diňe kamera däl-ä. Diňe kamera däl, eýsem-de howpsuzlyk ulgamlary. Eýsem-de. Ulanaňda basyşy bardy, söz basyşyny aýtdym men. Diňe kamera däl, eýsem şeýdip gitmeli-dä, eýsem-de. Indi domofonlar bar. Dogry dälmi? Kod paneller bar, domofonlar bar. El el bilen açýan, ýüz bilen açýan face paneller bar. Onuň näme, işgärler kontrol alýan, gelip giden wagtyna çenli hasap alýan. Näçede geldi, näçede gitdi plan işgär. Onuň o zatlaram hasabyny ýöredýän enjamlar bar-da, programmalaşdyrylan. Bar-a. Indi men şu nämäni gowy görýäni, face kontrol ýüzüňi açýar-a. Hawa. Men şoňa gaty uly hormat goýýan. Gowy zat. Näme üçin bilýäňmi? Sebäbi meň ýüzümden geçip bilmeýänleriň biri şol. Ýüzümden geçip bilmeýän gapyny açýar-da. Şa öýdäkiň açasy gelmez ýöne ýaňky zat ýüzümden geçip bilmän açýar. Şulara men gaty hormat goýýan. Näçe diýilä men ýüzümden geçip bilemok. Açýar. Ine meň öýümde şudu. Hikvision diýende-de esasy gözüňe gelýän modelleriniň biri şul öýdän. Haw, bunda hem mikrofon bar, hem kolonka bar. Ha. Iki taraplaýyn. 2K mi? Näçe K? 2K gitýär o. 4K da bar sizde. 4K sam bar. Ondan ýokarda näme K bar? 8K bar. Täze. 8K da bar. 8K, 12 megapiksel. Täze geldi. Sesem alýarmy? Sesem alýar. Yzarlaýan kameraň barmy? Yzarlaýan ine şular yzarlaýan. Buň ýaly ulanma ha. Aw, PTZ. Nirä çenli yzarlaýar? 200 200 metre çenli ýakyn. 200 metrden seni hem yzarlaýar. Maşynyň nomerini görüp bilýäň-de. Çorno-belymy ýa-da? Tsvetnoý. Tsvetnoý reňkli ýagdaýda. Hawa. Boldy. Onda howlyňa bakdyryp goýsaň, ýagşy şow toý etseňde-de bir kameraňy aýraýmaly-la. Howlak hem ýagdaýly alyp durýar, dogry dälmi? Mesele ýok, mesele ýok. Ine. 200 metr. Men şu studiýam bilen öýümiň arasy bir ýarym kilometr ýaly-la. Şondan iki sanyny alsam, ol ony alýar, olam ol alýar. Ol alýar-da, öyle. Birden kamera aljak diýseňiz, ikiden artyk adamyň maslahatyna garaşyp durmaň. Şu birinji sorajak iki adamyňyzam hökman Biri Hikvision diýer. Üç adam zorda ikisi Hikvision diýer. Dogry dälmi? De dilleri Wekiljan. Awa, sana da işinde üstünlik arzuw edýäs. Gutly bolsun magazin. Sag bol. Awa. Indi jemleýji bir aýdymjyk hiňlenip berjekmi? Tak. Men öz ýolumdan hiňlenäýmesem? Hikvision diýipmi? Hikvision diýip hiňledeýinmi? Ýok, öyle däl. Düşünek degişik daýma we Wekil janyň aýdymlarynyň ssylkasyny aşakda goýarys, öz sahypasyna girip tanşyp bilersiňiz. Dogry dälmi? Toýda görşeli. Rabotaýym.